YouTube Mirasım kanaly. Göktepe diýlenne tarih silkiner. İlki bilen gala düşer ýadyma. Onno gerçekler var bakı irkilen. Şan şöhrat getirip Türkmen adyna. Göktepe diýlenne gözüň ýaşlanar. Nähak ölenleriň ýasyn kim billi? Türkmen ağa öwül ýasyn daşlamaz, kalbyn gyýyp durka zarin iňilli. Göktepe diýlenne dünýä ıranar, uludan dem alar zeminiň asy. Aýdyp bersek nesillerimiz ınanar, undulmaly däldir hanlaryň waspy. Göktepe diýlenne namys mewjalar, gowda mojok ahmar var pederleň. Haýwatly gelenleň ýygyň döw çalar, sada halkyň oğul gyýdy edermen. Göktepe diýlenne beýniň durlanır, gursoňda söýüp dörer meýletin. Şatlanmasyn bet edipdir durnalar, azy günler ýatdan çykmaz beýleti. Göktepe diýlenne başym gök direp, janym tenim bilen buýsanýan menem. Hoş duýgular üçin gitsem de nire, maňa şu toprakda garaşdy enem. Göktepe diýlenne gutormaz gürrüm, göbek ganym daman mekan ardaly. Menem gujuňda süýnerin bir gün, üzüp bilmän üzülmejek karzymy.